Ýaraşýaň sen ýurdumyzyň adyna, Bat goşýaň sen Watanymyzyň badyna. Şatlyk sen ilimiň göwün şadyna, Hemişelik Bitaraplyk dereje. Agzybirlik hem jebislik hemraň seň, Asudalyk hem rahatlyk berýäň sen, Ula, kiçä hergiz gujak gerýäň sen, Hemişelik Bitaraplyk dereje. Gutly bolsun bu gün ol şanly sene, Äkit bizi ýene diňe sen öňe, Aýdylsyn aýdymlar taryplap öwe, Hemişelik Bitaraplyk dereje. Hemişelik Bitaraplyk baýramyňyz Gutly mübärek bolsun! Ata Watan Türkmenistan güllesin! Goşgy meniň Yzzat atly täze kitabymdan alyndy. Goşgyny awtor okady. Köp sag boluň!